Türkmen häkimetleri daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylara Western Union pul geçirim hyzmatlary arkaly iýermäge ruhsat berilýän maliýe teristleriniň möçberini artdyrmak baradaky planlaryndan el çekdiler diýip Azatlyň çeşmesi yerli bank işgärine salgylanyp 26-njy maýda gurrun berdi. Ýatda geçen hepde ýurdun daşyndaky türkmen raýatlaryny, şol sanda studentlerine her aýda uğratmaga ruhsat berilýän $200 möçberindäki çägiň $500 çeline artdyrmagy gözüňde tutulýandygy barada maglumatlar owuşupdy. Şol pursat Azatlyň çeşmesi munyň daşary ýurtlarda karantinda galan Türkmenistanlylary goldamak maksadyndan ugur alınıp edilýän bolmagynyň mümkindigini belläpdi. Emma Türkmen häkimetleriniň owal wastaky planlaryndan häzir el çekmegine anyk nämäniň sebäp bolandygy belli däl. Gepin gerdisini bellesek dünýäde koronavirus pandemiýasy sebäpli daşary ýurtlardaky türkmen raýatlary şol sanda taliplary ýygyna Türkmenistana dolanyp bilmeýändiklerini, degişli türkmen wekilhanalarynyň özlerine ýardym etmeýändigini, şeýle-de maliýe teristleriniň gutaryp bank kartlaryndaky pullary hem naklaşdyryp bilmeýändiklerini aýdyp Azatlyk radiosyna gurrun beripdiler. Mundan başga türkmen banklarynda daşary ýurtdaky ýakynlaryna şol sanda çağalaryna pul uğratjak bolýan raýatlaryň dowamly täzelenýän bürokratik çäklendirmeler bilen hem %100 bolýandyklaryny yktalypdy. Geçen hepde Azatlyň çeşmesi Türkmen hökümetiniň pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda karantinda galan raýatlaryna olaryň türkmen banklaryndan berilen halkara bank kartlaryndan $500 möçberinde pul naklaşdyrmagyna hem ruhsat bermegi planlaşdyrýandygyny habar beripdi. Emma bu uğurdaky planlardan hem el çekilendigini ýa-da olaryň henüz hem öz güýjündedigini häzirlikçe anyklap bolmady. Türkmen banklaryndan hem bu uğurda hiç resmi düşündürüş almak başartmady.